Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Bugün soru cevaplara yekece özüm çıkmalı oldum. Sapar ağa, bugün yolda, Halmurad ağa yolda, Aydın yolda. Şeyle bir gün. Yani ziyanı yok. İyileşler. Bugün soru cevap ederiz. Yani hemişe kıyal formatta yarım saat boyunca. Ben size käbir nemeni düşündürecek yer titreme bilen bağlanışıklı. Birinci bir İstanbul'dan azırak söz edelim. Yani esası Türkmenistan'a da değinip geçeriz. Türkmenistan arada da gatıken bilinmeyen mağlumatlar var. O şu mağlumatları ele alırız. Bugün e, hakikaten bir küçük bilinmez zatlar var. Şimdi şeylere bir neme gelsin bizim ekranımızda dursun. Şu dursun birinci. Bu dünyadaki ehli yani fay hattı değil ya da Türkçelep nemeden de ya da İngilizcelep aydan da fault line değil ya. Yani yer titremenin bolyan çizgileri yani şonun daş dörgünde yer titreye umuman. Şimdi Türkiye'deki yer titremeni bilýäňiz katı erwet oldu. O güçlü oldu ve beýnasak da taýýarlyksız oldu. Yani bilinýär ýöne taýýarlanmadylar ýa-ni ykbala maňlaya maňlaýynda ýazylany görersiň diýen ýalakrak bir neme bilen şeýle gatykän ýetkiler berildi. Indi o wagtda İstanbul'un nemesi var yer titremesi. Indi haçan boljak? Nähil ululukda boljak? Ve nirelerinde boljak diýilen ýaly sorawlar soralýar. Indi men muňa bilen birazrak gyzyklandym. Bunun üstünde gatykän adam işleýär. Hem daşary ýurtdanam hem nemedenem. Men bir Fransuz, nemis, Türk üçüsü ortaklaşyp bilelikde iş alyp barýan eken. O şonuň nemesine okudum, gördüm. İstanbul'a gaty ýakyn wagtda o yer titreme garaşylýar edil nemedäki ýaly. Her gün her hepde aýdyldy. Yer titreme boljak, taýýarlyksyz biz taýýarlanmalydyk, giýjek alındy diýip aýtdylar da iň soňky nemelerinde de. Ve hakykatdan hem giýjek alındy. Öňe neme diýär? O suud edýär giýjek alınandygyny bolan waka iň soňky. Indi şol görnüşde de İstanbul'u işaret edýärler. Yer titreme boljak. Esasanem Silivri, Beýlikdüzü, Awçylar, soňçundan Bakırköy nemeleri ine esas şo taraplary eken ýöne bir yer titrese İstanbul'un köp ýerine çelli gitjek de yani gördüňiz-ä. Kahramanmaraşda yer titreye Siriýa çelli gidýär täsiri. Siriýada da gatykän adam öldü müňlä. Yani İstanbul'un ol ucundan bul ucuna 100-120 kilometr barmy ýokmy? Yani arkaýyn bir ýerinde yer titreme bolsa hem ýerine de barýar. Indi yer titremäniň ululugyny 7.2 hökmünde çak edýärler. Nämänäm 7.4 hökmünde çak etdiler. Ýa-ni iň soňky bolan Kahramanmaraş yer titremesine. Ýöne 7.8 çykdy. Yani çak edişlerinden 10 ese güýçli çykdy. Bolýar ýa-ni 7.4'den 7.8'in arasy, 8'in arasy 10 ese diýen ýalakrak bir neme çıkarýarlar. Tapawut. O bilinip bolan okmuş. İstanbul'da da şeylerek 7.2 diýip hasaplaýarlar. O beýgen bolup biler, pesen bolup biler. Ýöne ýene bir çak edýän zatlary eger şu öňümüzdäki günlerde bolaýsa 800 müňe çelli adam ölüp biler diýip çak edilýär. 800 müňe çelli. Mesela binanyň ýagdaýy hemme zatlar bir ara getirip hasaplanmakdyň şeýle bir san çykýar. İstanbul'da da 20 milyon töre adam ýaşaýar. Resmi taýdan 15,
5 milyonum kaçak göçek ýene näme şeýle aktiv ul şäherde. Umuman ýagdaýlary şeýleräk bu işin. Owa soň geçen nemede de aýtdym. O bizim yurtdaşlarymyzyň hemmesi diýen ýaly arzan jaýlarda köne jaýlarda bolýar arzan jaýlar köne bolýar birem ýa-da bir yüzle jaý gurdum edip bolan ýagdaýlardaky jaýlar bolýar şo taýlarda ýaşaýarlar. Beýnansakda ne olan ýer titreme bolan ýagdaýynda bizim gaty uly bir neme zeper aljağımızın işareti. Erbet bir zat. İstanbul nemesi şeýle soň bir üns berilmeýän bir zat bardy. Ýene şoňa üns bermeli biz Türkmenistan bilen baglanşyk. Türkmenistanda ýer titreme bolarmy? Ýene 48-nji ýylda boldy. 2000-nji ýylda boldy. 2000-nji ýylda nerede boldy? Balkanawat bilen Krasnowadyň arasynda boldy. Balkanawatdan 125 kilometr uzaklykda 7 ululuğunda bir yer titreme bolupdyr. O taýda da 11 adam ölüpdir bu nemeden. Pikredim hem Balkanawatdan näçe uzakda bolmagyna garamazdan 125 kilometr birem 7. Indi 7.8 ýa-da 8 ululuğunda ýa-da Aşgabatyň kıyaly 8.4 diýilýär halkara nemesinde. Şeýle ululukda yer titrese diýmek hiç zat galjak däl. Indi şu taýy seredeliň Türkmenistanyň o nerelerinde yer titrep bilýär. O nähil ýagdaýlarda yer titrep bilýär. Men şoňa değişli bir neme taýarladym ýyleşler. Bu taýdan görürsine bütün dünýäniň nemesi. Her türlü ýagdaýda. Yani şu taýda gök bilmedim size nähil görünýär. Yani gök üç burçluk we gara çizgi bardyr. Da şoň ýanynda neme ýazýar? Ters fay diýär. İnglisçe ýazýar men neme okup beren ters fay diýär. Yani ýaýyň içinde de bir aşağıdan bir ýokardan geçýär diýär ine şeýle. Ýeriň aşagynda şeýle. Ýa neme girip dur diýär şeýdip. Üstünde de neme var? Owa yer var. Jaýlaryň gurulany. Owa we ýa-ni şonuň ýa-ni şu nemäniň hem diýär. Nädip owa şeýle diýip görkezeýin. Şeý gidýär da yer titreme. Ne şunuň hem diýär üstünde dağlar emeleýär diýip ýazýar şu taýda. Ýa-ni bu dağlar hem haýsy dağlar? Köpet dağlar, Balkan dağlar. Ine häzir görürsiňiz Türkmenistandan esasy iň uly, howply faýyň nereden geçýänini görürsiňiz. Ine Türkmenistan şu Kyzyl bilen neme edilen ýere. Görüm. Indi şu taýdan ýa-ni gara çyzyk geçýändir. Aşagdan Türkmenistanyň serhedi bilen soň Aşgabata girýär. Aşgabatdan hem Gyrgala, Balkanawat, Çeleken, Krasnowatdan geçip Hazar deňiziniň üstü bilen Azerbaýjan, Gürjistan tarapa gidýär. Neme? Bu da iň howply we faý hasaplanýar. Ýa-ni yer titremäniň bolma nemesi. Indi Aşgabatdaky 48-nji ýyldaky yer titreme näme üçin uly boldy diýip sorasaňyz şu. Ine bu zatlar bize aýdylanyp, görkezlenip bilemzok, özüm görüp gözläp tapaýmasaň. Türkmenistanyň içinde bunu işi geçirýän adamam ýok. Ýene daşary ýurtdakylar gelip geçirýän eken bu zatlary. Gyzykly bir neme ýagdaý. Tutuş Türkmenistanyň we Eýranyň serhedi boýunça gelýär. Ondan soň Aşgabatyň ýanyna gelende Aşgabatyň içine girýär. Ýa-ni demede Köpet dağları bir pikir edin. Ýene şu Köpet dağlar aslında yer titremelerin ýa-da şoň aşağındaky hereket edýän tektonik diýil ýa-da. Şolaryň hasabyna dören dağlar. Ýene Köýten dağı ile däldir. Köýten dağ vulkanik bir dağdır. Köýten dağdan eýle neme yer titremeler şoň üçin kan ullakan bolgandyr onu.
O manayla şeyler yani bütün dünyanın nemesi görkezýär şu taýda ýa Türkiýanyň nemeleri görkezýär girip görüňiz. Indi men size hopluluk derejesini görkezen yok bunu son görkezen. Hawa şu taýdan görkezen men size. Indi şu taýda işler görüşüňiz ýaly. Türkmenistanyň kartasy bar. Bu yer titreme bilen baglanyşykda. Ine görýän bolsaňyz Balkan we ahal gyzyldyr. Ýani yer titreme iň köp bolma mümkinçiliginiň nemesi. Ve çak edilýär. Öňümüzdäki 50 ýylyň içinde ýani şu Aşgabatda bolan yer titreme ýalyk bir ýerin titreme garaşylýar. 20% mümkinçiligi bilen. Ýani şu iki velayatyň diýeýin ýa-da Türkmenistanyň şey diýip aýdaly gün watary we gün ortasynda ýerin titreme garaşylýar. Ýa-da şeýle, onu birseňiz görüp bilýäňiz. Soň ýene bir gyzykly neme bar, yer titremeni ýakyndan görmek üçin. Şu taýda bir iş geçiripdirler 2017-nji ýylda. Neme diýip dadı Richard bir zat bolmalydy. Umuman şu taýda ýazýar. O Aşgabat diýe, Aşgabat faýy. O 300 kilometr uzaklygynda bolup, o ýa iň howply hereketli nemeleriň biri diýe. Umuman şu taýda şonu ýazýar. O ýanynda da Aşgabat bar diýe, şäher bar, paýtaht. Ve paýtahtdan diýe edil aýag ucunda, ýani şol yer titreme üçin geçýän faýyň edil aýag ucunda dur diýe ýene şu taýda ýazýar. O 48-nji ýyldaky nemeni ýatlap geçýär umuman şeýle. Men size bunu ýazgylarynda däl şu taýda ne şu faýyň nemesini görkezýär. Ýene şu taýda ýyleşler nemeni geçýän ýere. Şu gelip urýar. Ýene dağım şonuň esasynda döreýän ekeni okap gören wagtymyz düşünýäňiz. Bu taýda da şey dip gelýär. Ýani şunun şu toprağın aşağı bölünen hareket edýär diýmekdir dowamly. Bu taýda da şu nemen faýyň üstünden ýörep barýar. Ýa-da şeýlerek iş geçirýärler. Gazu analiz edýärler, nähil bolupdyr. Neme diýär, ýene bu taýda da şeýle nemeleri var. Gazyp ölçäp ýa-ni yer titren ýerleriň. Umuman şeýdip not alýar. Richard Walker diýip bir adam eken bu nemeni iş alyp barýan. Biraz şeýlerek bu iş nemesi. Faýly mesele. Soň Türkmenistanyň içindäki kiçi o yer titreme nemeniň bolan ýerlerini görkezeýin. Birinji daşyndan başlaly Buhara faýy bar. Buhara faýy edil ýa-ni neme Darganata, o Seydi, Dänew, Çärçöw şu nemelere ýakyn farap o Buhara faýy bar. Ýani Buharada yer titrese bize de gelýär diýip düşünýärem. Ondan soň Ungus faýy bar, şeýle uzunlukda. Repetek var ýurdun içinde ve aşağıda da Aşgabat faýy. Adynam bilin Aşgabat faýy diýip bir faýy var. Uly yer titreme sebäp boljak nemeleriň biri. Aşgabatdan uzanyp gidýär, soň Balkanabat faýy bolup öwürilýär. Şeýle. Ýyleşler umuman aýdanda biz yer titreme gaty ejiz bir ýurtda ýaşaýas. Indi munyň nemesine geleli. Bundan soň azrak üstünde ýene bilgi edindik-de, doğrudan elimizde bir bilgiler var. Bunun üstünde bir gurur edeli. Näme bolar? Häzirki Türkmenistanyň şu köne Türkmenistanyň ýagdaýynda yer titrese näçe san jaý ýykylar. Bu soraga jogap bermek üçin Türkmenistanda gurulýan jaýlara düşünmeklik gerek. Türkmenistanda jaýlar iki şekilde gurulýar. Biri halkyň öz gurýany,
beýleksem ýurdun pulunu ogurlamak üçin jaý gurulýan usul. Yani sözde döwletin gurýan nemeleri. Elitkalar diýýärler, ýene näme diýýär. Bu şeylere. Men bu neme bilen ýakyndan gyzyklandym. Bu Türkmenistan içinde ýa-ni guruluş firmalaryna işleden nemeler bar, adamlar bilen gurulum etdik. O taýda ýa-ni yer titrese o hökman suratda ýykylaýmaly bir san jaýam galmaýar, üstüne de mermerler hem agyrlyk berip dur. Yani hiçbir neme yok diye, yıkılmazlığı için bir sebep yok, yıkılmak için ehli sebep var diýerler. Ben şeyle düşündüm. Yani o taýdak betonlar birinciden demirinden hem ogurlaýarlarmış. Armatur var içinde. O demir betona, şoň demirinden yok diye ogurlaýar diýýän az goýýar diýeli biz ogurlaýar diýmeli. Bizim bu taýdak nememiz binany analiz edýäs. O binanın içinin yani kolonlarında ya da sütunlarında o demiri az. Ondan sonra beton koyuyorlar. Betonam iň hili pes beton. Yer titreme üçün göz önünde tutulmadık ýagdaýda. Bilenem oklar diýe şeyle bir neme var. Seismologiya institutu varmış. Guruluşluk nemesine bağlı. Me diýdiler o şeylere. Onu görüp bor. O taýda da ýa-ni binany gurup bolandan soň bir neme alıp barmalda nuskasyny 4 burçluk kubik nemesinden. Şonam diye başka bir yerde yasadıp alıp barýarmyşlar. Olaram şonu alýar, o yer titreme çydamly diýip ellerine sertifikat berýär, soň şu jaýyň içinde ýaşaýa bermeli diýip. Aşgabatdaky jaýlaryň ýagdaýy şol. Umuman Aşgabatda ýa-da Balkanyň nemesinde de yer titrese işler kyn, ýykylýar. Soňra adamlaryň guran jaýlaryna seredil. Adamlar önceden daşdan jaý örýärler ýa-da kerpiçden. Nemede de daş o taraplarında da entek palçykdan urulýan nemeler hem barda. Indi geçen ýyl Awganistan bilen Pakistanyň serhedinde bir yer titredi. Şo taýdaky adamlaryň ýaşaýan jaýlary palçykdan tüýöne. Muňa ýakyn, hatda muňa hem geçen bolmak, gatakmal adam öldü palçykdan urulan jaýlar başlandy. De o Türkmenistanyň içinde daşdan dağın daşyny goparyp börýärler biz taraplarda şeylere. O göne o yıkılacakların biri, yani palçıktan hem has nemere. Kerpiç var ve kerpiç hem şol şekilde. Umuman Türkmenistan'ın içinde kalma mümkünçülüğü yok ve bir üstüne test edilen nokta şu kurulan jaýlaryň bir neme simülasiyası olmalı. Näçe ululukdaky uranma çydamly diýen ýaly bir nemede edilmeli ýöne. Eýle zat ýok, biz bilemzok, hiçkime bilenok ve geçirilmeýär. Ýene bu netijesinde o ýykylar. Eger o yer titreýän ýagdaýynda ine kim günäkar bolar bu ýagdaýda? O yer titremäniň özü günäkarmy ýa-da yer titreden Huda günäkarmy ýa-da muňa taýýarlyk görmedik adamlar günäkarmy? Yine bu sorağa siz özünüzçe cevap verin. Benim özümçe cevap vereyim. Bu taýda ýaňky adamyň özü günäkar bolýar. Yer titreýär diýip günde aýdylýar Türkiýede günde. Şonuň yer titremäniň sözü geçýär, yer titremezden hem öň. Soň bir neme var. Application var da ýaňky telefonlara uygulama diýerse. Application var. 2 euro yıllık yer titreýän wagty öňünden ýa-ni 80 sekunda çelli öňünden habar berýän bir neme. Bir programa var. Onu bir adam öğredýär. Indi şonuň edýän işini ne döwlet gollaýar, ne de halk şol programany telefonuna ýükleýärmiş. Mesela şo programany telefonuna yüklese eline pul geljek soň İstanbul'un hemme yerine şol nemeni datçyk diýeli ýa-da sensör diýeli sensörlerini gurup biljek. Näçe köp sensör bolsa şonça da dogry we has hem öňünden ýa-ni yer titremezinden has öňünden maglumat alyp boljak diýär. Ýa-ni 1 sekund bolsa da 1 sekund öň alınsa da peýda alýar.
Indi şol adama dözem yaş neme e, nemesi familyası Göknart onun adı ýadmyş ýene Göknart diýip bir ýaşrak bolan. Şonu ýazady diýip durýar. Hiç kimin işinde däl ýani yer titren wagty 800 000 çelli adam ölüp biler diýär İstanbulda. Ertir bir gün ýa-da ertir diýende görmanyda düşünme. Şu günden başlap ertir yer titrer diýip hasap etmeli diýip näme diýär-de taýýarlykly bolmaly diýip aýdýarlar. Ve ýa-da döwlet hem gyzyklanan bu adamyň edýän işi bilen. Bu gyzykly bu zatlar. Soň nädip deme bolsun. Soň maňlaýa ýazylypdyr diýip geçýärdi bilýärlerse özleriniň günäsiniň bardygyny. Özleri hem şo yer titreme meselesi boýunça hiç ýyl talap etmedi. Mysal üçin Türkiýede şeýle bir zat bolmaly. Ýa-ni yer titremäge garşy diýip bir partiýa gurulsa, hemme adam şoňa ses bermelidir. Men şeýle pikir edýän. Türkiýanyň yer titremeýän yeri ýok. Yerin titremeýän yeri ýok Türkiýede şeýle. Nemesinde kartada şeýle görünýär. Şonuň üçin yer titremäniň öňüne geçjek ýa-da öňüne geçjek diýende titremäniň däl, titren wagtynda öýleriň ýykylmaz ýaly ähli howpsuzlyk düzgün tertip ýolunda bolar ýaly. Şertler döre-dörün diýip öňe çykan partiýa ses berilmeli. O şeýle pikir edýär. Türkmenistanda da o şoňa ýakynrak, göne özem paýtagtyň aşagydan geçýär. Esasy ulu şäherleriň aşagydan geçýär. Şu taýda 3 sany ulu şäheriň aşagydan geçýär. 3 şäherem o nädip o gawat getiripdirler. O faýyň üstüne dengelýär. Şu taýdan görüşiňiz ýaly suratdan. Ine şeýler ýagdaý. Bu taýýarlyk bolmaly. Indi demeler hiç diýen İstanbul'dan indi gitmeli, göçmeli, gelmeli däl diýip o türkmenleriň arasynda da bir panika bar diye bu panika hükmünde ele alınmalı däl, birinci düşünjek bolmaly bu ýagdaýa. O panika etmeklik hem düşünmezlikden näme diýär panika? Korkmaktan, düşünmezlikten emele gelýän bir zat. Şonuň üçin bu birinci düşünjek bolmaly. İstanbul'un ýagdaýy şeýlere. Bolup bildiğince çaltırak ova çıkmalı, Türkmenistan'a gitmeli. Bizim halkımızın maksadı Türkmenistan'a gidip Türkmenistan'ı düzeltmek olmalı. Bu taýda ine yer titrese, näme bolar size? Näme boljagyny häzir görüp dursunuz. Yer titredi. Şu at bize çıkarılan näme 2000 töweregi talip bar ekeni. Şu yeri titren yerlerden hemmesinin ceminde. Olaryň näçesi okaýan, näçesi okan onu bilemzok ýöne. Köp böyle okayan olmasa gidip okuwda okamasaň senin okuwdan çykarýan bir nemeler var. Ýasetler var. Şonuň üçin şo taýda bolmaly. Meniň pikirim boýunça köpsi okayan olmaly. Ýa-da ýarymdan köpsi okayan olmaly. Indi yer titredi. Şolaryň o ölüsü, galany, ýene nämesi belli. Hiç bir näme ýok, resmi düşündürüş. Resmi diýip aýdýan koçadyrnak içinde ýene de o resmi diýip aýdalar. Düşündürüş hiç bir zat ýok, gizlenilýär, saklanylýar. Soň biz göne eýesiz galýas. Öňe meýesiz ýöne yer titrenden soň hasa meýesiz. Ýen azyndan bir İstanbul'daky ýa-da beýleki ul şäherdäki türkmenler ylgadylar kömegine hakykatdan hem şo taýda galandyr, bar bolandyr diýip. Ýa-ni bir milliýetçilik duýgusy bu işi etdirdi. Öňler bolan bolsa-da beýle zatlar bolmasdy. 2-3 ýyl mundan bolan bolsa-da kän bolmasdy. Ýöne şu wagt Türkmenistanyň adamlary hem birazrak düşünüp başlady bu meselelere. Soň ýyzyňdan näme bolar? Kahramanmaraş we şo ýerim titren 10 ýylynda bolşýaly. Ogurluklar, jümürlükler, ýene näme şo ýykylan öýlerden o pul, altyn, ýene näme onu bunu tapjak bolup
e, nemedip görenler haýsy, onu bunu öldürüp görenler haýsy. Hatta kızıklı bir zat. Awstriýadan gelen ýa-ni aktarma o tapma işi ya da gözleme tapma işi diýeň. İşini geçiren o topor izne gidiýärler. Gitmegiň sebäbi şu, bu taýy da düzgün tertip düýbünden bozuldy, ýok boldy. O ýa bizim janymyza hop salýar diýip oba çykdylar, izine gitdiler. Yani 5 günden soň izine gaýdyp gitdiler. Şu gün giden bolmaly. İstanbul'a pikir edin. İstanbul 20 milyonluk. Kicicek bir yerde 20 milyonluk bir şäher. O taýda bolaýsa, o hemme zat neme diýär. Hemme zatlarga ýa kömek etjek ýene näme o tapylmaýasa Türkiýanyň uly bir ýer titreme taýýarlykly bolmagy üçin ýene bir 20 ýyl daňy gerek. Şona maýdaly. İstanbul'da boljak ýer titreme taýýarlyk üçin 20 ýyl gerek. Gatken jaýlar bar. Ýykylyp täzeden gurulmaly. Ýagdaýlar şeýlerek ýyleşler. Umuman hawa ýer titreme bilen baglanyşykly meselemiz şeýle. Biz bu taýdan ýuwaş-ýuwaş o sorag jogaba geçip bileriz. O sorag jogaplara geçeli. Soraglarymyzy alyp bolduğundan 1,5 saat wagtymyz bar. İstanbul'da milyonlarca adam ýolar. Milyonlarça diýip aýdylanok ýani 800 müňe çelli diýip çak edýärler. Sorapdyr ýyleşimiz o ýolanlary şu wagt watana alyp gitdilermi diýe. O arada bir neme ýok. Tasdiklaýjy bir maglumat ýok. O dil bilen aýdýarlar, neme ýöredýärler. Biz bir anyklapdyrlar. Birazrak göz gezdirdim. Bunu ýöreýte ine neme ýokmy ol? Näme ol? Bawara pysamsyk. Gurbanoğlu arkaňyzda daýýalyk döwlet bar diýip meprizat diýip durýar. Kimin arkasynda Türkmenistanyň ýa-da Türkiýe üçin aýdyldy, o da belli. Gidip aýdan ýere Türkiýanyň ilçihanasy. Türkiýanyň ilçihanasynyň içinde gidip şonu aýdan bolsa diýme Türkiýede işli. Ýani Türkiýanyň arkasynda daýýaly döwlet bar. Ýurdun içinde de daýýaly arka bardy, gördük onu. Onun Türkler şey edip alacak bolýan olmaly özlerçe. Umuman şonu göz öňünde tutup hamaly döwlet arkasynda edip dur diýilen ýaly bir neme propaganda ýaýratylýar TikTok'larda hemme ýerde. Ýa-ni neme propaganda. Azrak adamlaryň amatlary käbir nemelerem o geçdi. Umuman aýdylanda şeýlerek bu ýagdaý. Tasdiklaýjy maglumat ýok. Ýöne bize gelen habar Ankara'da gömülüpdir ikisi ýyldaşymyz. Şu yer titremede ýolan iki ýyldaşymyz Ankara'da gömülüpdir. Haçan gömülüpdir diýdiler. Düň däl öňkü gün. Düň däl öňkü gün Ankara'da jaýlanypdyr. Ýagdaý şeýle, o sizem ne daş töreňizden soraşdyryp görmeli. Aşgabat seismik zonada bolanlygy üçin paýtaxt çalışmak meselesine baralarmy diýe. Ýok, bu yer titreýär diýip paýtaxt çalışylan zat tarihde görülen däldir. Yaponiya iň uly yer titreýän ýerleriň biri de 9,5 üstünde bolýar. 2011-nji ýylda
9,5 ululuğunda yer titredi. Şonda yıkılan jaý bolmady. Yani onun yerine tsunami boldy. Tsunamide 20 000 adam gark bolup öldü. Yani şol näme kenar ýakalara ýakyn ýerleşen nemelerin köpüsinde. Yani Garaşlyandan has köp suw beýik geldi ödem. Yani näme açsanız görürsünüz. YouTube'da entegem videolar bolmaly. Yani Japonyanyň 2011-nji ýyldaky yer titremesinde şonda yer titreme sebäpli bir jaýym ýykylmady diýip aýdýar maglumatlar şeýlere. Yani yer titremeden adam ölmedi diýilýär umumyň. Ýöne tsunamiden 20 000 adam ölüpdir. Aýtjak bolýanym ýa-ni 9,5 ululuğundaky yer titremede çydamly jaýlar gurup bolýar. Aşgabatda da onu gurup bor. Giňişräk bolmaly. Ýa-ni Türkiýedäki ýaly arasynda 1 metr bolmaýan nemeler bar, binalar. Eýle bolmaly däl mysal üçin. Has giňişräk. Şu boljak yer titremäni göz öňüne alyp şoňa görä taýýarlanyp bu akyl bu zatlar çözüp bilýär. Yani bilim yeterli maglumat berýär. Soň o maglumatlary akyl güýji bilen ulansaň bolýar. Bu maňlaýyma ýazylypdyr. Ajal da olupdyr. Ýene näme diýsem o çözülen ok zat. Ýene Türkiýe çözüp bilen okdy. Olam bir gezekde her 20 ýyldan, her 15 ýyldan uly yer titremeler bolýar. Her ýany. Ýene 1939-njy ýylda, ýani 39-njy ýylda yer titräpdir. Ýene de şu ýanky nemelere ýakyn Kahramanmaraş töwereklerinde 30 000 adam ölüpdir. Yani entek 100 ýylan bolan ok. Zatlar ýatdan çykýan bolmaly. Şonuň üçin nemeräk bolmaly kan diýip pikir edýär muňa. Akyl tarapyndan neme etmeli, ýakynlaşmaly. Türkiýede de bilýäňiz ýa-ni inşallah maşallah bilen ýörýär köp işler. Yani ýörýär diýip ýörän ok, inşallah maşallah bilen ýörän ok. Japonlarda demek hasaplaýa ölçeýärler. Şolarda öňünden hem telefonlary hem öýüň içinde signallar gelýär yer titremezden 1 minutdan köpräk wagt öňünden gelýär. Sen eýýän taýýarlanyp owa çykyp bilýän yer titrän wagtda ol birden o silkip başlamaýar yer titrep o arasynda iň güýçli nemeler bolýar. Şeýle bir häsiýet bar çykyp geçip bolýar. Bu arada neme yok, ýöne şeýle bir zat bar. İzine aldymy ka diýýäňiz de pikir edim. Aramızda gürleşdik de ýene ýa-ni habaryň maglumat üçin taýýarlanýan bir zatlaryň. Bir öle adamy samolyot, uçak bilen başga bir ýurda alyp gitmek aňsa diýişme. Diýri adama neme oturýar. Uçağın oturucuna oturýar. Ýöne öle adam birem ýanky yer titräginde çykarlan adam pikir edin näçe günläp o nemeň aşagynda ýatypdyr topragyň. Onu çıkarandan soň o eýesini tapmaly, bir gün o taýda garaşýar. Eýesini tapandan soň şol aňyrdan İstanbul'a gelmeli. İstanbul'dan başga ýerde uçan o. Pikir edin aradan näçe günler geçýär. Soň bu cesedi näde alyp gitmeli? Nädip? Ýöreýte bir alyp gitmek üçin nemesi bolmaly. Türkmenistanda men pikir edem o. Raýatlar üçin. Yani bir gün gelir de raýatlaryň cesedini daşarys diýip bir öňünden pikir edendir diýip hasap edýäňiz. Ýok. Näme üçin pikir etsin? Raýatyň pikir edilmeli däl. Raýat şonuň üçin raýat. Ýurtdaş bolan bolsaňyz başgaçarak bolardy. Şeýle, o başga soraklaryňyz? İyileşler bugün.
Aa, yer titrese doğrudan hiç kim kömek etme. Ama olmaz ya. Kıyınlaşacak pikir edin. İyin ol şehir yıkıl ya. O özem şeyle bir yağday var bunun. Ee, Yani Marmaray işlemez. Köprüler işlemez. Köprülerin nähili yağdayda bolacağı belli. O aratmaş kesilse o dine gamiler ve yankı hava menzillerinin bozulması o uçaklar bilen başkaça bolup bilen o İstanbul'un yağday şeyleri. Ha. Türkmenistan'dan näme kömek geldik diye. Ya illeşler şeyle bir zat var yankı daşary yurtdan iyi verilen kömekler belli başlıdır yankı. Geyim gecim ondan sonra sağlık nemeleri. Produkta meselesi köplençe o getirilen o daşary yurtlardan ha. Ýagdaýyna görä misal üçin Türkiýanyň içinde produkta yeterlikli azıklar diýeň, azıklar yeterlikli bolan üçin esasy gerek zatlar olar iyi berilýär. Soň 10 sanjak adam iyi berenmiş. 65 sanak yurdun arasında iň az adam iyi beren yurt. Mesela olam 3-nji güni yer titremäniň 3-nji güni 10 sancak adam iyi veriyor. O iyi veren adamlara 3 gün geçenden sonra geliyor. Türkmenistan'da MTS diye bir düşünce yok. Misal için e, Türkmenistan'da o derya coşsa, yer titrese, yeni nemetse, yangın çıksa o ne edip halas etmeli. O kuvam yok. Onun bir yani görülen yeren yok da. Pajanların gelmeyenini bilýän yangın çıkarmakta. Şeylere. Ha. Hmm. İyileşimiz. Sen prezident olsan nämeden başlayacak diye. Yok, prezident olma Türkmenistan'a bolan ok prezidentlik. Türkmenistan'a giden ok. Prezident bolmaya bundan sonra eğer yurdu yola koyacak olunsa o prezident bolmalı der. O prezident bolsa o yurt yola giren ok. Şeyle pikir edin. Yani bizde prezidentlik eýen bir padşahlyk ýaly görülýär. Raýat hem şonuň üçin var. Yani raýat haçan bar bolup bilýär, haçan da padşah bolan ýagdaýynda. Bizde de prezidentligi padşahlyk bilen manysine çalışıpdyr. Yani manysinde de sözünü çalışıpdyrlar, manysy şol bir many. O padşahın yerine prezident diýen söz gelipdir, ýöne padşahdaky o many şol boluşuna galypdyr. Şonuň üçin hem o Türkmenistanda raýatlar bar. Illeşler ýa-ni raýat padşahın halkyna raýat diýilýändir. O demokratik yurtlaryň halkyna da yurttaş diýilýändir. Onuň üçin bolanok. O yurttaşlarymyzyň Türkmenistana gidilmegini gündemde gepleşik diye geçirip halk onu yankı näde aýdyp bar ya aýdyp biljek zadyň şu yankı nemelerine yer titreme meselesi bu bir hoplu İstanbul hakykatdan hem hoplu yankı aýdysmaýaly 20 ýylda zordan taýýarlanyp geçýärler. Birinciden neme taýýarlygy ýok. Yer titrenden soň ediljek deme bardy aýna Türkiýede afat wagtynda yetişmedi de taýýarlyksyz ýanky çöküpdir. Ýanky afatyň başlygy neme eken imam ekenmi imammy şeýle bir neme. Indi häzir şonu aýyrdylar ýene öňküsini getirdiler. Onam nereden Ýewropada bir ýerde ilçe edip belläpdirler. Şo taýdan ilçiligini taşlap geldi şu afatda. Neme diýä aktif iş alyp bar ýa yer titreme serarly. Şeyle o ýagdaý şeyle soň ýene bir sebäp bar bizim gitmegimiziň esas sebäbi ýanky aýdamyz birinji, ikinji sebäbi.
Yani birinci sebebimiz Türkmenistan'ı düzeltmeli. Türkmenistan'ı düzeltmek için hem Türkmenistan içine o halkın gitmeye gerekli köpçülüğün. Köpçülük gitmeli. Şu an o biz hesaplayız Türkmenistan'ın içine gidenden çıkanlar hasken. Onların Türkmenistan'ın içine gidenden dışına çıkan has köp şu an. Çenden aşağı. Şunun için o yurdu düzeltme için gitmeli. Ha yurdu düzeltmesen hem yine 200-300 belki de $400 kazanıp ya da öyüne uğradıp yaşarsın uzakta. Zavoşnu maşgala, zavoşnu çağalar, öy uğrayan zavoşnu diye uzaktan hem mesela şey edip adamların ömrü gitti. Hmm. Geceler uçarmış diye halda saldım. Bilmedik. Ne? Tasdiklayıcı bir nemeler olmalı. Olmamatlar. Putin terak mı terakt mı? Terakt ya la terakt deyip aytdı doğru meydanlar. Bilmedim ben Putin dinlemek. Son 3-4 günden beri yürüytülep dinlemek. İyi yankı önünden çıktı. Aydan zatı şu Rusya dünyanın en ösen yurdu deydi. Geçen 2 gün bundan aydıptır. Rusya dünyanın en ösen yurdu. Avrupa'daki yurtlar bizi kıskanıyor deydi. Nam zaviduyt deyip aytdı Putin. Dememizin Putin kakaları. Bavaraplı illeşlerimizin. O birisini almadık ölüsünü alır mı? O öleğini almak has kımmata. Ölülere tazminat tölenmeli mi diye. Yine bu şu hazırki bolan meçhur yani Türkiye'deki bolan meçhur. Katı ulu onu bilmedim yani kim töler. Şeyle bir zat var. Türkiye'de yer titreme salgıt deyip bir neme salgıt var. Şolarına pulları yok yani yol yasaptırlar, yol kuruptırlar şu pullara. Şu at yok. Pullarım yok. Ama hukuk nemesi güçlü olsa alıp bilir tazminat yani tazminat demek näme özünde ol ya da şu ölenlerin öyünü yeni nämesin bilmedim näde ederler kyn gat az değil ha o tayda näçe milyon adam bar öýsüz galdy. Hmm. Başka wagtda yer titrese mermerler hem bir giden adam üstüne yıkılar diye. Düşer pıtradır ova. Hmm. Yok soru verin. O soru az olsa değil. Soru biz bu tayda interaktif bir nemane kuracak olyas. Soru vermelisinizdir. O näme üçin o Türkiye Türkmenleri izne uğradıp Türkmenistan'ı aldırıp bilenok çekinýärmika ya dilimi gysga. Yo çekinenok aslında koz edip bulanýan bolaymasalar gorkuzýarlar ne diýenimiz etmesen o içindäki neme var ine sana garşy bereket edip görenler var olara bir kömek edip berer işini gaýtararlar soň diýe. İçindäki adamlaryň var dokumentsiz gezip ýör tutup o ýurdun içine goýberem soň ýurdunda bilýän içeride suw ýok diýe şeýle bir neme bolmaly.
MCS kulluğu var. Yani maddi üçüncülük yok. Yani altyapı yok. Adı var. O yankı MCS kulluğu bar deyip aydıp bilemiz yok da yine şu adaylarda. Biz bir zat bar deyilen vakti şonun hakikatten barlığını söz edeceğiz. Biz şu ne mani demek bilemiz yok. Düşünüp bilemiz yok iyileşler yine. Kanun var yöne işlen ok. Diyese şu ne mani ikisinin biri yanlış olmalı. İkisi birden bolup bilen ok. Kanun bar yöne işlen ok. Şimdi kanun bar olsa işlemeli. Belek taraftan alalı işlen ok deyilen söz. İşlen ok olsa demek kanun yok. Yani kanun var, işleyer olmalı, işleyer, sebebi kanun var. Doğrusu bu. Biz olsa bunun tersine ayırıyız. Kanun var, işleyen yok diyez. Biz yine mekteplerde logika sapağını girizmeli yok. Yani hükmen suratta bolmalı. Logika sapağı bolmalı. Yani yöneke bir logika anlemese. Bunu daşarı yurtlarda 6-7 yaşında çağlar öğrediyorlar şu bir hazır aydan zadım var. Hazır aydan zadım. Bir logika meselesi de. Şonuň üçin ýa-da ol görnýän zada bar diýip aýdylýan däldir. Ol ýokdur. Ýokdur ol aslında. Kağız ýüzünde ýazandyrlar belki. Soňra o ýa-da MCS diýilen zadyň näme üçin ýoklugynyň sebäbini ýazyp maddi nämäni üçinçiligi etmeýärler sebäbi o taýda bir ullakan pul aýlananok. Ýa-da insanyň Türkmenistanda insanyň degeri bir insanyň bütün ömrüniň degeri $48.000. 3-4 ay mundan öň sapara bilen çykyş etdim. Ýa-ni näçe Norwegiýanyň bir sany adam bir ömrü $3.600.000 den. $600.048 den. Şeýle diýeýler. Yanlış bolsa da o gidip näme görüp bilersiňiz. Çykyşda şeýlere bir näme bar. $3.600.000 bir Norwegiýada bir adamyň bütün ömrüniň bahasy. Türkmenistanda bir adamyň bütün ömrüniň bahasy $48.000. Ýani näme diýmek bolýar ýyleşler? Siz ýa-da döwlet işgäri bolup ýene näme bolup o taýda bu taýda guruluş edip işlän ýagdaýyňyzda bütün ömrüňizde gazanyp biljek puluňuz $48.000. Bütün ömrüňiz. Ýene şonuň içine öý gurmagy goşuň, çağlaryňyzy öýlendirmäge goşuň, toýly, işikli ýene näme diýär. O iýip içmek ýene näme, o hassaçylyk, keselçilik ýene näme. Hemme zadyňyz ýene şo $48.000 soň ne? Pikir edin. Yani MÇS'm gerek däl, hastahanada gerek, hiç adam gerek däl, $48.000 var. Senin pulun yok elinde. Ha, hem pulun yok hem toprağın yok. Norvegiýadaky adamlaryň gazanýan pulu bir ömründe $3.600.000.000. Bir oňa goşmaça da topraklary hem bar. Özleriniň. Hemmesiniň topragy var. Ne şeýle şu gezek illeşimiz o şu gezek o millet has aktivdi diye hem içi hem daşı o aktif bu zatlaryň ne üstünde gatkan işledi ya biz bu 3 ýyllap edilen zat hem ýoluny görünen işten görünmeýän edilen işleriň ýa-da görünmän galan bölegi has köpdür. Görünmeýän galan bölegi düşündirmek hem kyn we düşündirmek gerekli hem däl. Sen onu düşündürecek tip o adamların kellesini garşdyrýanda. O man şeýle. İnsanlar has aktif. Mundan soňra gitdikçe de aktivleşjek, onan bilýärler. Indi şunuň öňüne geçmek üçin bir näçe işler geçiripdir men. Onu maglumatlary görüp hayran kaldym ona. Habarlarda belki görüp bilersiňiz, habar nemesinde işlenip dur. Dur ekeni. Onu şu ölenleri
ekranı oňa çıkmaz ýaly öňüne almak üçin bir planly iş emele getiripdirler, olam kän tutmady. Ee, Hawa ine ýanky diýleşmegime özem nämäni oldurupdyr. Putin öz-özüne göwnlük berýär aslında diýä. Hakykatdan şeýle bolmaly. Russiýa iň güýçli döwlet dünýäde diýip. Iň ösen. Ýa-ni konsulda näçe öldü, näçe galdy, näçe gitdi, şonu talap edildi. Eşler onu talap etmelisinizdir. Bize soraýas. Hemme zatlaram görüp dur. İş etmenin bir nemesi var, usul var da olarda o zat yok. Her haýsy milyonlap dollar kazandy, milyonlap. 3 ýylyň içinde şu korona nemesinde ýollar ýapyp kaldy. 3 ýylyň dowamında her haýsy milyonlap dollar pul kazandy. İlçihanada, konsullukda oturanlar. Podvoyskda jar bardy, şonuň üstüne elitka kurdu diýä. Meniň olanlykda mal bakan diýerim diýip Gurbanoğlu. Göni o yerin açılacak yerinden elitka uğramışlar. İyileştirme meclisine böyle. Kızıklı. Türkiye'deki ýagdaýla baglanşykly ýaly. Eskeri diýe şol bölgelere salan bolsa-da, o has köp adam halas edip bolarmydy diýe. Elbette bir gün giýje aldylar. Bir gün ýanky näme düşünmän. Üstesine gar ýagyp ýollarym ýapylyp, guramaçylyk ýok, taýýarlyk ýok. Ras şey edip. O näme üçin Türkmen konsulluk açıklama yapmaýar diýär. Gaty bir sorak şu. Näme üçin yapmaýar? Biz size bir misal bereyim. Biz ekrana çykýas. Adamlar bilen interaktif gürleşýäs dogry-da, sizin bilen. Her kim şu taýda öz pikirini ýazýar, käbir halatlarda bize agyr zatlar ýazýanlar bolýar. Her türlü näme pikirler bardy, umumyň aýtjak bolýan. Indi şunun ýaly ýagdaý bilen garşylaşanyny pikir edin. Ýa-ni konsulun içinde işleyen adamlar ne bilim var, bilgi var, kelle hiç zat yok. Soğut hiç zat yok. Bu adamlar adamların berjek soraularyny kanaatlandyrjak jogaplar ýa-da bir adam şekilli gürleşip biljek ýagdaýlary ýok. Ýagdaýlary ýok. Ondan soň ine şey diýerler-de, halka diýe ýa-da raýata ýüz bermeli, ýüz berseň depäňe çykýarlar diýip bir nemeler var olaryň. Öz aralarında. Kän ýüz bermeli diýe raýata. Ya. Bir gezek, iki gezek o halk bilen gürüňdeşlige geçdi, ýüz-ýüze seredip. Soň görjek halk olaryň samsykdygyny. Samsykdygy ortağa çykjak ýani. Hiç sada düşünýän ok, edýän işden bilen ok ekeni. Sen nädip dursun bu taýda, näme üçin iş eden ok diýip o şonsuzdan soňky 3 ýylda olar gatyly paýlaryny aldy. Ondan hiç eşitip görmedik sözlerini eşitdiler olar. Ejesine çelli etdiler.
O az sataya ýa-da aýallardan, aýal gyzlardan aeroportlarda. Ine şonuň üçin ýa açıklama yapylan o. Açıklama yapıldıkça bir zat aýdan wagtyň ona şey diýdiň-de o ýöne bu taýda beýlerek boldy. Ýene de goşmaça soragym bardy diýip üstüne goşup gidiberýärdi. Ine olar şondan gatýar we şonuň üçin hem hiç haçanam Türkmenistanda halky näme getirýän däldirler o gürüňdeşlik çyzygyna. Gürüňdeşlik çyzygyna hiç haçanam gelen ok. Şonuň üçin. Bilmedim, düşündürüp bildimmi? Millet aktiv ýöne dağınık diýe, bu Türkiýanyň milletinden söz edýär ýaly grajdanlyk uruş çykmasa diýe. Belli olmaz ýöne o şol ýer titren ýerde bir üýtgeşik bir ýagdaýlar bar öze. Owurlar, jümürler gatkan diýe pursat bilip. Son nesler rawa soralar. Başka soru yok mu? Sorular. O Türkmenistan'da yer titrese terör topar näme derken diye. Hiç adam edip bilmeýär dargaya. Hiç bir taýýarlyklaram ýok. Şeýle ýa, mysal üçin Aşgabatda yer titräni gözüňize getireli ýa titremesin de. Ýöne titremesin de diýip ol gowy niýet, erwet niýet edeniňe sereden ok. Ýazyp durýna bilim Aşgabatda ýa-da Balkanda yerin titrejek digini aýdýar özem. Şu öňümüzdäki 50 ýylyň içinde ertirden başlap öňümüzdäki 50 ýylyň içinde hökman suratda titräýmeli diýär. Indi o titrän ýagdaýynda aýdaly Aşgabatdan hiç bir näme galmaýar. O Aşgabat ýykylsa hökümet ýykyldy diýmekdir. O şoň esasynda durup soň başga bir görkezer ýaly ýerem galmaýar Türkmenistanda. O işin içinden hem çıkıp bilmeýärler, ýa-da owurluk nemeler, näme galtamanlyk ýene bir zatlar boljak we daşary ýurtdan hem kömege köp adam gelmejek. O nädip bilýän diýen, näme üçin gelmejek diýip baba sorarsyňyz. Gelmejeginiň sebäbini Siriýadan mysal alyň. Siriýada da yer titredi, gatkan öýler ýykyldy, ölenler az däl, Türkiýede de boldy. Hemme kim Türkiýe kömegi gelendir. Siriýa hiç kim kömegi gelmedi. Näme üçin? Sebäbi prezidenti hakyky diktator. Öz halkyny bombalady. Umuman insan diýip görülen ok. Ösen ýurtlaryň gözünde Beşar Esad insan hökmünde görülen ok. Şonuň üçin hiç ýyly bir hem ykdysady hem syýasy gatnaşyklar goşan ýagdaýynda durdy. Şonuň üçin hiç kim gelmedi. Türkmenistanyň edil şeýle hasam beter aslında. Ýok diýen ýaly. Ne şeýlerek. Türkmenistanda elde Türkmenler barada aýtdyň ýaly dağınık diýip. Yo dağınık bolar ýa-da bir entek çylşyrymly bir gurama birden gurup bolanok, ine ýyleşler. Agzybirlik diýip aýdylýan zat aslında bir gurama bolmaly. Gurama, onuň hem düzgün tertipler, kanunlary mysal üçin aýdaly. Bir gurama gurdyňyz. O yer titren halatynda diýip, yer titren halatynda nämeler etmeli? Emme zat düzüp ýazýaňyz eliňizde taýyn we aram türgenleşip geçýäňiz şoňa. Ina şondan soň dağınıklyk bolmaýar. Ýöne birden çykdy seniň ortada gurama ýok. Ýa-da türkmenleriň bir yer titreme deýişli bir guramasy barmy? Ýok. Ýa-da başga bir betbaatçylyk deýişli ýok. Şonuň üçin dağınık bolýar. Dağınık bolmagy
son derecede doğru adatıdır bu ýagdaýda. Sähä gurama ýok ortada. Hı. Ah. O aňryň bäriňe gelýär diýse, şeýle bir zat bar, ildeşimiz ýazypdyr. Türkmenistandaky edaralara barsaň diýär, ýa migrasiýa bolsun, pasol bolsun tapagy ýok diýär. Şolaryň ýüzüne sereden wagtyň o aňryň bäriňe gelýär diýär. O näme üçin ine şeýle? Ýa bilimsiz ömründe kitap okamadyk adamyň nemesi, ýüz geçmiş ol. Özüni alyp barşy, ýüz geçpi, sesine çelli täsir edýär. Ýa kitap okap özüni yetiştiren adamın sesi bilen okamadığı adamın sesinde de tapawut var. Gözünün o seyredişinde var. O gülüşünde var. Gaharlanan wagty tapawut edýär. Ýören wagty, oturup duran wagty, iýen wagty hemme taraplaryň üýtgedýär bu bilim bilýär adam insany. Biz şonuň üçin ýa ýüzüne seredip şo okulum okulsuzdygyny bilip bolýar-da, sowatlym sowatsızdygyny. Kıyın da o zatlar bilmek. Ne şo sizin aýdýan zatyňyz ine şu sowatsızlygyny görkezýär. Hmm. Hmm. Bizde de ýaşaýyş ýaýlar guran o ýanky gurulşy eden firmalaryň hemmesi hem ýanky Türkmenistandaky pul serişdelerine ýene nämesini ogurlamak üçin bar. Olar ýanky hemmesi hem nemetmeli, göz öňüne tutulmaly. Ode olar däl hemme Türkmen ýanky döwlet edarasy adasynda ýa-da şonuň nemesinde iş ýöredenler esasen soňky 5-6 ýylyň içinde iş gurup ýöredenleriň hemmesi hem jenaýatçylardyr. Bolmasa ýöredip bolanok. Bu gepleşikden soň Aşgabatdakylar kaçyp başlamasyn diýe. Bilmedim ýa karary aljak olar. Eger ýöne häzir biz Türkmenistana barsak nesip bolsa diýeýin owa täze Türkmenistana barsak Aşgabatdaky jaýlaryň hemmesini bir-birden test edip testden geçen okmy şertlerini hemme zatyny göz öňüne tutup soň şo taýdaky jaýlary täzeden dikeltmeli, täzeden gurmaly. Hasaplap ine şunça wagtyň içinde oňa ýeterli serişde de tapmaly döwletiň nemesine hazinadanmy umuman yer titreme taýarlamaly Aşgabady. Ahal bilen Balkanyň nemesindäki ähli şäherleri, ýaşaýyş ýerlerini yer titreme taýarlamaly. Diň Aşgabat däl hemmejesi. Biz häzirlik jogaba barmasak Aşgabatdan gaçyp bilerler isleseler. Yani yerin haçan titreceği belliler. Mälim näme taýy. Ine özbekler hem aýdypdyr diýe, aýdypdyr diýe Buharada yer titrejek diýip. Özbekistanyň içindäki iň uzun fay Buharada kene. Soň Ferganada da var, Ferganada var. Taşkent'in aşağında bar eken, hatta 1966-njy ýylda Taşkent yer bilen bir boldy, Edil Aşgabat ýaly. Bularam Taşkent'de Edil faýyň üstü diýen ýalak ýerden gurupdurlar. Ine şo şäherler gurulan wagty ýa yer titreme baradaky uly neme ýok da bilim entek soňlar. Soňky tegelekler bolaly 50 ýylyň içinde has ösdi. Yer titreme baradaky neme. Bilim.
Eğer bilen bolsatylar ol faýlaryň üstünden hiç kimem şäher gurmasdy. Bir ýurt beýleki ýurda uly meçberde pul kömek edende öz hazynasyndan halkyň pulundan ura diýara. Onda kömek gyssaly uralanda halkdan ruhsat. Ýanky halkdan ruhsady alynmaly neme däline näde uradylýar men şey diýip düşündireýin. Deputatlar saýlanýandyr. Deputatlar bar, soň ýanky hökümet saýlanýar. Ne şu hökümede 5 ýyl boýunça näme etmeli bolsa şonu et diýip bir ruhsat berilýär. Hem deputatlara hem hökümete. Bir gezek ruhsat alýar, 5 ýyl boýunça ediljek işleriň hemmesi üçin. Yani misal üçin aýdaly 3 ýyl mundan saýlanan deputatlar şu wagt mecliste otyr diýeli, misal yani. Mecliste otyr, soň goňşy ýurtlaryň birinde yer titredi, soň olara gyssaly kömek etmeli boldy. Soň ýanky deputatlar gyssaly ýagdaýda ýygnap edýärler. Karar alýarlar, näçe kömek etmeli, näme etmeli, diýip soň göne eýýäm 3-4 saatyň içinde karar alyp kömege näme taýýarlap başlaýarlar. Näme üçin o beýle karar alyp bilýärler? Säýä halk saýlady. 3 ýyl mundan bolsun, 1 ýyl mundan bolsun, şo 5 ýyl şolaryň şonu ýaly karar almagy näme haky bardyr. Şonuň üçin ýanky ýalňyş adam saýlamaly. Bir ýalňyş adamlary ýa-da saýlan wagtyň 5 ýylyň gidýär. Misal üçin çağan var bolsa çağan 5 ýyldan ogurlaýar. Şonuň çağalygynda käbir zatlar kyn geçipdiler. Şonuň üçin ýanky saýlaw diýilen zat gaty möhüm. Bir gezek saýlaýan 5 ýyl boýunça seniň adyňdan karar alýarlar. 5 milyonyň adyndan Türkmenistan boýunça misal üçin. Türkiýede de 81 milyon adam adyndan karar alýarlar. Türkmenistanda mehemeniň arkiw açylanda kim kimi satyp çuwçalak etdi we bilip bolarmy diýä bilip bolýar, ýazylýar. Ýanky meheme diýmek aslında arkiw diýmek. Şu arkiw bolmasa meheme bolup bilenok. Mehemesiz arkiw ýok. Ýanky arkiwin esasında da nädip misal üçin bir adam geldi orta çykdy. Soň şol adam kimligini tanamaly. Gidýän arkiwe seredýär. Bu adam ýanky milletçi bir maşgalada ýetişipdir. Bolanok bunu ýakyna getirmeli, gaýtam izarlamaly. Sähelje bir ýalňyş, ýanky olaryň nemesinden pikiri boýunça ýalňyş iş eden ýagdaýynda ýok etmeli ýa-da bir zat etmeli diýilen näme. Arkiw şonuň üçin arkiwde hemme zat ýazýar, ýanky Gurban Ulynyň hem kakasynyň, atasynyň polis diýip ýazýandyr belki. İlkinji şo Göktepe urşundan soň oruslarym ýallaklygyny edip polis işgär bolandy ýazýandyr belki. Bizim ovada bir gelin bar kyn ýagdaýda bir kommersantyň öýünde işleýär, 2 milyon aýlyk berýär, özem 18 saat işleýär. Soň men aýtdym, gel meniň herime 8 saat işle $50 berjek diýdim, eden nokta diýär. Çağırýan ýeriň neri, Türkiýe mi, daşary ýurtmy? Ya Türkmenistanyň içimi? Düşünmedim, Türkmenistanyň içi bolmagy mümkin. Başka sorular?
Hmm. Bizde arhivde bize gerekli ýa-da değerli maglumatlar durýarmy kany? Hemme maglumatam durmaly, hemmesi ýaly durmaly. Säýä şol maglumat dogry bolmasa, ýa-ni meheme dogry işläp bilenok. Şonuň üçin onu mysal üçin aýdaly, o arhiwi ýok etseňem mehemenin köp işleri ýok bolýar, ýitirim bolýar. Gaty kyn onu ogo daşajak, geçirjek bolsaňam, ýene näme etjek bolsaňam kyn. Uly problemalar bar. Ha. Başga soralar, ýeşler soralaryňyz. Türkmenistanyň içi diýä. Da o näme üçin gelmeýär? Bir sebäbi bolmaly. $50 8 saat işläp näme etmek üçin gelmeýän bolsa. Başga ýeşler soralaryňyz. Şonuň ýaly bir nemede maglumatlary ýetirip duruň. Bu gorkuzmak hökmünde de bu birinci düşünmeli, ýa-ni yer titremäniň nämedigine. Ýa-ni bilim şo derece ösüpdir. Nirede, nähil ululukda yerin titrejekdigi belli, ýöne wagty o has öňünden habar berip bolanok. Diňe nähil diýeli. Mysal üçin haçan boljagyny habar berip bolanok ýöne. O 50 ýylyň içinde, 20 ýylyň içinde hökmen yer titremeli diýip hasap edip bilýärler, hasap demesinde. Ýöne birem 1 minut 80 sekund ýaly öňünden bilip bilýän ekenler. Şeýlerek bir ýagdaý. Yani bilim bilip bilýär bunu. Yer titreme ýöne ýere bolanok. Elmydama da şo bolýan ýerlerinde bolýar. Yerin titreme nemesi şeýlere. Ol durup ýa her ýerde bolanok da. Esasanam şu dağlık yerlerde bolýar. Ýa dağlarym şo yer titremäň esasynda döre. Yani Türkiýe seredim. Türkiýe gaty dağlyk bir ýerdir. Soňra ýene bir zat ýazmyşdyr. Şu Orta Aziýada, yani bizim topraklarymızda yer titremeler 50 milyon ýyl mundan öň başlapdyr. Onuň sebäbi ýa-ni Eýran bilen Hindistanyň aşakdan ýokara dogry demir gazyga dogry süýşýändigi sebäpli. Yani ýylda 30-50 milimetr süýşýän ekeni. Ýylda ýokary demir gazyga dogry gidip barýarmyş Hindistan. Ýa-ni nämäde seredin? O taýda Himalay daglary bardyr Hindistanda. Aslında şonuň süýşmegi netijesinde bärde de biz Orta Aziýada täsir bar. Başka soralar? Başka soralar yok yani. Umuman şeyler ýagdaý ýeşler. Yer titreme meselesi. Wagty möhüm ine Türkmenistanda da bar eken şol bir ýagdaý. Biz bilemzokdyk. O bilemzok diýip o ýok manysynda gelen ok. Biz bilemzokdyň aslında bar o taý. Ýöne şu ýagdaý hem bar. Ine Türkiýedekiler bilýärem. Şonda da taýýarlyksyz. Onu ýalan bolmaly däl.
Bize öň bilemiz ýokda, indi bilýäs. Indi şoňa görä talaba laýyk bir nemede bolmaly. Aa, ýa-ni Aşgabat gaty hop aslında, ýa-ni ýer titrese 7-iniň üstünde, 7 bolsa ýa-ni hiç zat galanok. Bize aýdylýan ýa berilýän maglumatlar boýunça. Ama ýurdun içine barasoň has takyp edip ölçäp, hasaplap bor. Indi şu zatlar näme üçin habar berilenok, näme üçin Aşgabatyň nemesinde bir giden nemeler hilpes, ýene-de şu o nemäni gurýanlaryň köpüsi türk firmalarda. Türk kampaniýalary diýeli. Edil Türkiýede gurulan jaýdan has beter bolmaly. Soňra olar ýokma suratda ýykylýar. Ýyklaýmaly, ýene Aşgabat taýýarlamaly ýer titreme. Owa 48-nji ýyldan bäri ýer titränok diýär. Ýene şol köp ýer titremen durmagy howply. Aslında nähil bolmaly şu ýa-ni faýlaryň bolan ýerinde. Her wagtdan ýylda bir gezek, iki gezek, 3-4 ululukda yer titrep durmaly da. Şol eger bolmayan olsa, demek o birikýä, näme energiýasy birikýä. Son birden süýşýä, süýşmän demek balýada, takylyp balýada iki näme nähil diýelim, şunýalyk näme bolsa. O takylyp balýa, son ittirip son birden süýşýä şeýdip. Şu birden süýşmäniň esasynda yer titrýän. Durup aýdaly her ýyl 30-50 millimetr süýşmeli bolsa, şol süýşmän galýa. Türkiýene süýşmän galdy, birden süýşdi 3 metr 20 santimetr. Gaty känine hasaplap görüň, şonça ýyllap beripdir. Şol süýşmän son birden 3 metr 20 santimetr süýşenden soň jaýlary ýykdy. Aslında bolmalysy, saglykly bolmalysy diýen şol nemäniň faýyň. Ýyllyk süýşmeli möçberini süýşmeli. Eger şo süýşmän demetse birikýä energiýasy. Birigýä, soňandan soň birden patlak berýär. Ýa-da şeýle. Japoniya bilen Türkiýanyň arasynda nähil tapat bar. Türkiýede 8'e görmeýärmiş ýer titremeler. Şeý diýip hasaplaýarlar. Türkiýanyň ýer titremeleri 8 ululuğa gelenok diýär. Ýani Japoniýada 9,5 çelli görülen. Batı ýa-ni ýokary. Japoniýanyň ýer titremeleri has näme ýerinden diýeli. Gowy titredi. Öňki ýer titreme 7.4, o her türlü näme aýdylýar, baha berilýär. Men oňa girip seretdim. 9 diýenler, ama ýöne şo döwürde Sowet döwründe orslar gizläpdir Aşgabatda ýerin titränligini. Gizläpdir, gaty giç gelipdir Moskwadan kömek. Gaty köp wagtdan soň gelipdir de o näme aşağında jesetler çüýräp o näme bolup galandan soň adam şekillen o gazyp näme edilmendir umuman. Elbet täze urulan binalar hem köpdür diýär. Türkmenistandaky ýaly urulan da şonuň üçin ýykylýar. Türkmenistandakylar hem ýykyljak. Yer titremäniň boljak taryhy hakyndaky çaklamalar iň az näçe wagtyň içinde bolýar diýär. Nädip hasaplaýarlar, ýa-ni aýdyşmaýaly belki aýdyp durkam ýa-da aýtmazymdan ýazylan oklar sonra ýene-de gaýtalap aýdaýyn. Ýa-ni aýdyşlary boýunça ýa-ni
geologlarım yerin aşağında yankı nemeler var diye. Tektonik e, plakalar vardı umuman. Misal için Hindistan plakası, Afrika plakası, yankı Arap Yarımadası plakası deyip yankı plakalar ayrılıyor. Yer aslında bölük nemelerden emele gelen yankı materikler diye aydayın. Şolar devamlı hareket ediyor. Misal için aşağıdakiler demir gazı doğru hareket ediyor. Hindistan, Afrika, Arabistan yukarı doğru demir gazı doğru hareket ediyor. Son şu tayda çakmışyalar. Yani hareket ediyen tezliği belli. Yani nahil tezlikte hareket ediyen hesaplap bilýärler. Son şol hareketi duran vakti, duran yılından başlap näçe wagtlap hareket etmedik bolsa, näçe köp ýyl hareket etmese şonça da güçlü yer titreýär. Yani näme diýmek bolýar? Birden sıptırıp goýberýär. Yerin aşağındaky näme plakalar soň ýokarda yer titrýärmiş. Şeýle düşündirýärler. Ine Aşgabatda da ýa 48-nji ýyldan bäri hiç yer titremedik bolsa, gaty howply, gaty uly bir nemede yer titreme ýagdaýy bar. Bilmedim ýa bizde ol hiç ýerde aýdylan ok, belki bilýändir, bilýän olsa ildeşdir. Ýasyn Aşgabatda iň soň kiçi mukdarda bolsa da ýa 48-nji ýyldan soňky yer titreme boldumy, bolan olsa haçan boldy, nähil ululukda boldy. Şo zatlar bilmeli de. Misal üçin 2000-nji ýylda ýa-ni Nevit dağı bilen häzir Balkanawat diýerlermi? Balkanawat diýmeli, biz Nevit dağı diýeli. Nevit dağı bilen Krasnovodun arasynda, ýani Nevit dağdan Demirgazyga dogry 125 kilometrde yer titräpdir. 2000-nji ýylda. Onu aňyrda indi Aşgabatynky başga. Aşgabatyň ýagdaýy. Aşgabatda 48-nji ýyldan soň o yer titrän bolsa, ýa-da ýyllyk süýşýän bolsa, ýene näme diýen bolsa, bunu indi o Türkmenistanda bir maglumat paýlaşylmandygy üçin aýdylan ok ýöne girip sereden wagtymyz ahal bilen Balkan yer titreme howpunyň iň ýokary bolan yere, ýykyjylyk derejesi iň ýokary bolan yerin titreýän yere hasaplanylýar. Yer titrejek hökmän suratda. Merdan tatlar kim Liğine gowy açıkladyňyz gaty minnetdar. Men köp ýaşy mankurt ildeşlerine gürrüm edip nokta koydum diye. Ama yani tat meselesine yani bizim bilýänimiz ýaly däl de biz bilýänimiz diýen biz bilemiz ama Türkmenistanda hiç kim näme Ondine erwet näme ulanýarlar. Aslında tat şäher halky diýmek bizim dilimizde şäher. Şäher halkyna tat diýilýär. Yerleşik ýaşaýan. Yani üns berseňiz gadymy yani soňky döwürlerde galan kerki var, çärje var. Soň Owganistanyň içinde de Täjikistan taraplarından bir ýerde var. Ýene de tat diýip aýdylýar. Bu yerleşik ýaşaýan şäher durmuşuna geçen nemeler var. Bunun içinde nemeler hem var. Türkmenler hem var, Mongollar hem var. Söğüderler var. Arap, Marap olar hem var. Garşyk. Garşyk ýaşaýarlar, ýöne şäher usulunda ýaşaýarlar. Şonuň üçin hem tat diýilýär. Yani tat diýmek şäher adamy diýmek. Aslında bir millet nemesini beren ok, yani içinde her türlü millet var. Garşyk. Misal üçin çärje we ser edýän çärje. Dialekti gaty üýtge ýa daş döwründe şäheriň içi we daşyndaky obalary diýmek bular o nemeden üýtgeş milletleriň bir üýşüp şo taýda bir söwda bar da. Nemeden Ýüpek ýolundan gelýän harytlar var, şonu alýarlar, satýarlar ýa-da aňyrdan gelýän agyrlya kerwen saraýy var, at ýa-ni şo döwrüň
otellerde. Çoğun ýaly bir iş. O iş etmek için hem yerleşik durmuşa geçmeli. Yerleşik durmuşa geçsen hem tat bolýar. Şu an Türkmenistan'da hem kim tat. Şol neme boýunça. Ya hem kim şäherlerde ýaşaýar. Yerleşik ýaşaýar, göçmen. Ya biz dilimizi hem bilemizok, tarihimizi hem bilemizok. Çerçeğin dili näme üçin o ne merak diýseniz onun nemesi gaty, açyk we net. Buhara emirliğine bağlı. Buhara emirliği hem ýa-ni Mongol nemesinin täsirinde gaty köp wagt geçirýär, dürlü. Misal üçin ol Tataristan tarapyndan göçüp gelen Özbek adyndaky bir Mongol hany, Özbek ady şo taýdan gelýär-de. Onun ýa-ni dialekti täsir edýär. Soň ýa-ni Timurlar döwrü bar. Olaryň ham täsir edýär. Ve Buhara salgyny alýar. Ýa-ni Çerçeğin salgyny soňky döwürlerde Buhara alýan eken. Ýani salgyt bermeseň seni ýok edersin, gör seni goraýas diýär. Belli bir döwürlerde Harezm goraýar. Ondan soňky döwürlere gitseňiz Merv neme goraýan bolmaly. Seljuklular. O şeýle işleýär bu zatlar, ýa-ni möhüm bir ýer. Çerçe o dört tarap demek. Dört taraptan harit gelýär, harit gidýär. Manysynda bolmaly. Çarjo, ýa-ni çar, ýa-ni näme diýilýär? Çarh bolmaly. Farsçası. Aslında o taýda he harpan bar, he harpyn biz aýdyp bilmeýäs. Bizim türki dillerde he harp aslında ýokdur. Soňundan goşulandyr bize he harp. Onun için biz köp yerlerde he harpın üstünden atlap geçeceğiz. Misal üçün Mehmet aslında Mehmet'tir. Mehmet deyip aýdyp bilemiz yok, Mehmet diýäs. O Çarjov deyip aýdyp bilemiz yok. O Çarjov deyip o üstünden atlap yumuşatıp geçip gidiýäs. Bu zat hakykat bolup bilmedim. Hakykatdan şeýlemeken barda Türkler meçhit kurupdyr diýe içinde ekskavator ýadyndan çykaryp dursun, meçhidi ýykyp ekskavator çykarmaz bolupdyr diýe. Bilmedim çyndan hem şeýle. Türkmenler diye yani yer titremen planımda belança saatte olacaktır diye ýaly. Görýärler diye. Şon ýaly bir neme garaşýar, ýok onuň ýaly däl, onu günne aýdyp bolany. Ya o gaty uly bir möçür de ýa-ni dünýäniň aşağı göçüp dur. Onu sen hasaplap bilen ok. Nerede näme zat bolupdyr. Muny öňümüzdäki ilerleýän ýyllarda bilip bilerler. Yani häzirlikçe bilinýän zat ýeriň nähil ululukda titrep biljegini aýdyp bilýärler we öňümüzdäki gysga ýylyň içinde bolar diýip habaryny berip bilýärler. Onun daşynda häzirlikçe neme ýok. Ýeriň aşagynda mı, ýeňizde bolanmy diýe bilmedim. Ýagdaýyna görädir. Nemede, Japonya'da okyanın içinde boldy ýöne. 20 adam öldürdi. Yani suw daşdy da. Okyanın suwuny daşyrdy ýa. Şonuň üçin nemede. İyileşler ben o derece bilem ok vulkanlar arkaly yer titreme bilen vulkanlarınki ulu bolmaýar diýip bilýän mene vulkanyň yer titremesi. Yani platalar ya da plaklar diyelim. Şolar arkaly yer titrese şonuň nemesinde vulkan çykyp bilýär, yer açılıp ýarylyp. Yani vulkanlaryň titredýäni neme?
öz içindäki ol energiýa daşyna çykjak bolup titreýändir. Ýani ol ikisi başgaçarak. Türkiye'de o näçe Türkmenistanlı bar diýilýär. Bu anyk däl, bu ne Türkiye tarapydy ýa-da gizleýärler ikisem bilelikde. Ýöne bir geçenlerde bir neme paýlaşdy. Türkiýanyň göç idarasy statistika paýlaşdy. Şol statistikada öz adyna kira, öý tutan adamlaryň sany ýa-da öý satyn alan adamlaryň sany Suriyelilerinkinden köpde. Suriyelilerinki 115 miňte, Türkmenistanyňky 125 miňte. Yani Suriyeli gatkan diýip bilinýär. Doğru değil mi? Yani biz şolardan köptük. Türkiye'de Suriyelilerin sany gatkan. Yani bizim sanymyz statistikada Suriyelilerinkinden köp görünýär. Bunun içine nemeler giren ok. Okuwçylar giren ok. Turistik vizalar giren ok. Bunu bilýäňiz. Yani turistik amaç bilen gelenler değişirler ýa-da. Olar giren ok. Hassahana üçin gelenler giren ok. Näme diýäsoň 2-3 aylyk işler bolýandyr. Olaram giren ok içine. Diňe öz adyna öý tutup, o iş kurup, o yerleşen ýa-da öý satyn alan adamlar rıň sanyny alyp deňeşdirýär. Biz şol Suriyelilerinden gatkendik. Demek kän bolmaly. O 1,5-2 milyon. Gelen giden adamlaryň ýa nemesini hasaplasaň gatken adam gelip gidipdir. Türkiýe 4 milyon 700 miň üstünde adam gatnapdyrdy. Ene şolaryň näçesi izine gitdi Türkmenistana. Hasaplap görüp. Menin bilýänime gelen adam giden ok. Näçe ýyllardan bäri. Gelen izine giden ok. Şonuň üçin gidiş geliş bilet satýatlar ýadyňyza düşýän bolsa, bir tarap bileti kime satýatdy diňe okuwçylara satýatlar. Okuwçylara bir tarapyny satýar, ýöne beýleki turist ýa ýene näme gönü gidýän bolsa, iki tarap mejbur almaly. Näme üçin iki tarapyny satýarlar? Izine gaýdyp gelen ok, izine uçak boş gaýtsa da nemede batyrýar onu. Pul gazanmaly. Bir girdeçisi bolmaly. O ýagdaý şeýle. Täze Türkmenistanda ýer titreme arşyny hal çareler görmeli. Dizayndan başlap o guruluş materiallaryna çeli üýtgemeli we standarty gelmeli bir ýer titreme garşy neme çydamlyk standarty bar o zatlar. Hemmesinde kinem ýetdiler gynansak da ýörit edýärler şol şu taýda aýdylşýaly. Halk demetmesin mätäç bolup ýa-da raýat bolup ýaşamaldy, raýat mätäçlikde. Beýlek tarapdan seretsen. Marmara joşur diye, şol Marmaranyň joşup biljegine öňe sürýärler birinji ýagdaýda, ýa-da birinji ýer titrer izinden suw alar. Gaterbet bolar ondan soň. Her kira tutulan öýde iň az 4 adam bar diýe gaçak gezenler giren ok. Ýanky näme Türkmen näçe Türkmenistanyň
halk var deyip sorulan sorun cevabı da hasaplaması. Kan. Hmm. İyileşler yayın mende doňýan ekeni. İnternet pes elipdir näçindir bir. Sizle däl problema häzir düzelmäge gatakmal. Hmm. Yani näçin o pes eldi birden bilemok. Hmm. Düzelýärmi? Şu soňky nämänem aýdaýyn jemläýin men. İnternet. Aslında düzelmeye başladı ýaly. Aa, şu wagta düzelip başladı. Şu iň soňky nämänem el alaly soň jemläýil bugünçe. Yani uzaýynam bolmasyn. Gurban Ulynyň depremden soň ekrana çykyp daýynjar gürlemesi nämeleri sebäp boldy diýe. Nemeden gorkýarlar da ýene o taýda okaýan türkmenlerken öňünden eýýäm aladasyny edýän şekilde bolmaly. Edip bilmesem aladasyny eden şekilde bolup görneli. Kän ýene de özümize de öwrenişdirmäli diýýän bolmalylar. Garaz o şey edip ekrana çykdy, ýine aýdan zat ol öz kellesinden aýtmaýardy oňa ýazyp ýatladylan aýdylmaly diýilen zatlar aýdýardy. Ýanky arkaňyzda dagýaly döwlet bar diýdi. Bular nemesi nähili kelleleriniň pikirlenişi dagýaly döwlet diýmek. Nähili döwletkä? Köpet dağdan uluma şeylere. Yani pikir edin yine Amerika'da o Amerika dagýalyk güýçli diýip aýtsalar gaty gülkünç bolmazmy? Hiç eşitmedim de. Yani döwletiň dili bir hukuk dili bolmaly. Hukuk dilinde gürlemeli döwlet. Döwletiň guruluşy kanunlar, düzgün tertipler boýunça gurulan we ýöredilýän. Sen çykyp o döwlet dagýaly diýip edebiýat okasaň, diýmek döwlet ýok diýmek bolýar. Edebiýat okap, o döwlet demek bolanok, ýöredip bolanok. Döwletiň dili hukuk dilidir. Hemme zat açyk. O döwlet gerekli zatlary eder diýmeli boldy. O arkaňyzda dagýaly döwlet bar diýmek yalan diýmek bolýar. Şeylerek. Manaýdanda ýyldaşlar şunun bilen jemläýeli. Başga soragama ýok. Ullakan. Arasyny internetde o pesel bilýändir, ýöne ilkinji ýezek boldy beýle. Bolwa görenokdy. Şeýle şu taýda jemlejek, ýeke gözüm 2 saat gürlemek aňsat däl ekeni, onu gördük. Ýyldaşlar, sag bolun dinläniňiz üçin. Ýazanyňyz üçin, soranyňyz üçin ýaýradym videolary.
Ökmen suratda täze Türkmenistanyň gurulmagy üçin her bir adama ýaýradylmagy gereklidir bu. Hemme kim taýýarlykly bolmaly. Bolýa, onda sag bolun. Akşamyňyz, gecäňiz haýyrly bolsun.